Emma bir gece mübarek gece. Bir gece inşallah namaza yaqdayımda wara okuyuvermeli. Namaz 2 rekat nefilli okuymalı. Bir alham bir kul vallahu vaş, 3 kul vallahu vaş, yanlışmatan 5 vaş okuyuvermeli. 100 variyança, 100 rekada variyança. Her vaqt beraat gecesi bolsa Peygamberimiz aydypdyr: "Sumu naharaha, qumu leylaha." Başardığınızdan gecesini ibadet bilen geçirin, gündüzünü arada tutun diýipdir. Ahl-i sünnetin rivayetinde fakat şu vurunma. Mesela şu gecede, 15 gecede ummatın hemmetini Hudaý Taala men geçtim diýipdir. Bir adam kyn geçemek diýipdir. Geçen hafta aýtdyk. Şu şeýli ol gongul alemden bir öwürleýin cemaata jymga gatşaýyn ida gurbana baraýyn tefsire kelaslara baraýyn diýip hukalla ýadyny ýok. Şol adamyň günahyny geçecek däl. Şu din uğruna gadamy adyň ýa-da ýadyny ýok diýipdir. Diýen ürkek bolup düşokdan çödeňde gaçyp gitýän dinden gaçýan bolsa şol adamlary men geçecek. Ondan başga ganimet bärekli kılsa günahyny geçecek diýipdir Peygamberimiz. Şonuň üçin beraat giýje, otdan gutulmak giýje. Doga etmeli giýjesde. Bir gece inşallah bir kardeşler okuyup verer. Mimi Şaban gecesi, feriştelen id tutyan gecesi. Müslümanın 2 tane idi var. İdi Said-i Fitr, idi Said-i Kurban. Müslümanların 2 tane aydı. Feriştelen id tutyan gecesi şu gece o. Bir de Kadir gece. Şu geceni, bir de 2 tane aydın gecelerini ibadet bilen geçiren adamın kalbi ölmez deyiptir Peygamberimiz. Uluqan etmeli duatı Bismillahirrahmanirrahim. Şabanın 15 gece okuymalı dua. Arabisi üstüne yazılı. Arabiden qaw baş çıkaryan bolsa arabisini okuyor. Yok Arabiden baş çıkarmayan bolsa qaw ihlas bilen ewunden izinden Allahümme salli ala Muhammed okuyup şol türkmençeden dua etsek yerine yetýär. Arabisini bilekde okuyaýyn. Allahümme in kunta كتبت اسمي شقيا في ديوان الأشقياء فامحه واكتبني في ديوان السعداء وإن كنت كتبت اسمي سعيدا في ديوان السعداء فأثبته فإنك قلت في كتابك الكريم يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده الكتاب. Yani ey bar Hudaýa, eger men adamy telekelerin defterini teleke deyip yazan bolsaň, pes onu boz we meni ýakşylaryň defterine yaz. We eger men adamy ýakşylaryň defterine ýakşy deyip yazan bolsaň, pes onu sabit durur. Şo ýakşylygyny dursun. Pes betahqiq elbette sen öz keremli kitabyňda aýtdyň. Allah Taala halan zadyny bozýar we halan zadyny sabit durýar. Ve onun yanındadır kitabın asli Lawhul Mahfuz. Ne sadece duası Hudaýa, eger men betbahtlaň içinde, kösenenleň içinde yazan bolsaň, men adam ondan aýyrda hoşbaht gününin adamlaň listine kitabyny goýawery. Ve eger men hoşbahtlaň içinde odal adam ýazyly bolsa, gününin adamlardan yazan bolsaň, şonu saklawery. Özüň Kur'anyna aýtdyň, Hudaý Taala halanyny bozup ve halanyny goýýanlar diýip Kur'an'da da aýtdyň diýer. Hemme arkasındaki agdaçar duasy. Allahümme leke sumtu. Agdaşyk wagtymyz ötmeli duada. Ve bike amantu. Ve aleyke tevekkeltu. Ve ala rizqika aftartu.
فاغفر لي ما قدمت وما أخرت. Arabiyden kan baş çıkarmayan mortak Türkmen sesine aydamadı. Ey var Hudaya, senin için arada tuttum. Sana tevekkül ettim. Sen rızkın bile ağzımı açtım. Pes men öwde geçiren günälemi ve sonra eden etjek günälemi yalqa. Günämi geçeweri dip de dua etýär. Am Bismillahirrahmanirrahim dip ağzımda açýar inşallah. Am geçen hafta aýtdyk, Peygamberimiz tawsiye etdi ummatyna. 4 zady kan edewerin. İkisi bilen Hudaý Taala'nın rızaýatyny alarsaňyz, ikisi de özüňize gerek. Deslapky ikisi Ramazan aýda kan okuymaly dualar. Deslapsa la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Manasyny fikir edip hiç bir ibadet edilýän berhak Hudaý ýok. Meger bir Hudaý Taala we Peygamberimiz Hazreti Resul Ekrem'de Hudaý Taala'nın hak iberen peygamberdir diýip biraz manasyny fikir edip sanasak kan lezzetli bolar. İkilenci de estağfirullah. Estağfirullah. Hudaýa günäm geçeweri. Hudaýa günälem geçeweri. Hudaýa günälem geçeweri. Ine menne başardığımızdan günälemizi ýadymyza salyp aýdaýyn. Bir ikisi bilen Hudaý Taala'nın hoşlugyny, rızaýatyny tapar diýipdir Peygamberimiz. Emma ikin özümize geregi. Hudaýa cenneti senden dileýär. Tesbih elimde alamyzda ikinni men akşam ara biderek war gurrun bolanlar her kim bir kenara geçip ağlaçar bolýança Hudaýa senden cennet dileýär. Hudaýa cennet senden dileýär. Tesbih şoň menen geçirip bermeli. Tanadygymyzça inşallah hawasymyz jem edip ýüregimiz aradan bereketi bilen, üçmelen bereketi bilen has dergaha ýaqyn bolar inşallah. Dördülençi Hudaýa bir cehennemden bizi saklaýar. Hudaýa cehennemden, dowzakdan bizi saklaýar. Hudaýa dowzakdan bizi saklaýar diýip zenana erkek ýok inşallah aýtsak Hudaý Taala hemmemizden taat ibadetlerimizi, dualarymyzy fazly keremi bilen kabul etsin. Beraat gecesi Hudaý Taala rahmetini iň dünýäň ýüzüne göňde getirip goýup, heýbir rızk dileýän ýokmy rızk bereň, ilm dileýän ýokmy ilm bereň, şifa dileýän ýokmy şifa bereň. Ala kaza ta'dan atýança, näme dileýän ýokmy bereň, näme dileýän ýokmy bereň nipde şeýle rahmetin dökýän gecesi de.